Azat Aganyýazow, Şu günki gürrüň. Ak süýem barmagyň dişläp böwrüni. Gözleň ýumýaň, bir hasratly hally sen. Goşgulamda kän ýazypdym özüňi, Örteme sen ýodalarda ýolda sen, Birden birin küýsäp ýekesireseň. Saňa-da düşünýän, söýýänsiň belki. Ýöne haýyş edýän, seniň şu günki akdyrýan ýaşlaryň artykmaç ýaly. Hany köşeş, sen bir gyzsyň edaly, sapaly, şepaly, gözel hyýally. Hawa, söýgi näme? Ony maňa görkezjek bolma. Hemem sen unutma bir zady emma. Islemeseň gidip bilersiň, durma. Bir söýgi bar meniň üçin älemde, ol ýürekde, ol şu ýerde, her ýerde. Bilmersiň belki-de, ýöne geçmişde armanda aglamda hossarsyramda maňa çäksiz söýgi beripdi ýenem meniň gara başym sypalap enem. Ah, saklanyp bilmedim, tapmadym karar, Ýer bolýar, gahar etme gözel ýar, Agyr hem bolsa-da boýun alaly, Adam diýen bir-birege zar bolýar. Şonda-da, sen bolsa gussaly. Ikiçäk otyr. Sen ýylgyrsaň bolar, maňa ezýet ber, elleriň ber, hem maňa söz ber, barysy bolar. Bir zat diýjek ýaly, uçup gelip aýaklaryma dolanar. Bir ýerlerden gaýyp gelen gazetler. Ynan maňa, sagamanja geçip dursa şu günler, şujagaz çilimiň közi dek ownar hem Assa-ýuwaş ýitip gider ezýetler, Olar durna däldir, gaýdyp gelmezler.